verdi o. Dinle do. Indiye kedersin ikisin dostum, önkugünün yoktur öýlenenden soň. Hemmeleň öňünde aýdaýyn rastym, başga durmuş başar öýlenenden soň. Kanta kıtlan avtomat ütköye gawanmak gelillen halayan zadi. Ören tiz ütkar telefon kodi hakere dönersin öýledenden soň. Oturuşukdan reski gaýtmak istersin. Dogry, dostlaň ýanynda muzyk sırarsın. Atça sorulanda atdy kişnersin. Wariantyňam ýok da öýlenenden soň. Öň oglanlar jaňa suw çygyp diýip indigeler pampers almeýit diýip. Öňden gelýände görülmez aýyp komandir lordy öýlenenden soň. Emerjan bu değişmedir dosyanı değişmege maňa rastır. Bu durmuşda veren lordyň sen geliniňi fiýlasaň öýlenenden soň ýöne käbäňä unutma dost öýlenenden soň. Enver dost baat gol diňesin kälimde toýdyk geleli. Ol taňda gyýsyp oturmak isep etdim. Enver dost baat gol asyp gorjam. Berekeler, hemmete dostlar gutlaýarlar. Arzular katil bolun. Hali gütünen ýaslanma senine de owadan haline dostlar ýadýarlar. Ýaslar bolda gowan sarnyň atynda sibitlik tandan ýerine ýetirýärler. Güýdelli erkeden aýryp bir ýana. Aýlap geçip gelip öýden öýürmän. Ya gürküne aşyk bolup gaýwana gül kesmine hayran aldan töýürmän. Kurat kulay bergan tapanda atman demi dilini tapanda adamlı ayazın ahı tufanı yollarına qarab buydan töyürmän. Ke asılsam atman aldırlının ke nasıl işkanda ke qatarlarım